Salam hormatly bizi seride oturan iyleşler. Bizim bu gedekki temamız millionerin düşüncesinin sırları. Awtory Harv Eker. Millioner ýaly pikir etmek üçin milyonlara eýe bolmak hökmanlyl. Ýöne milyonlara eýe bolmak üçin hökman millioner ýaly pikir etmeli. Elbetde, haçanda biz millionerler we barly adamlar hakda aýdanmazy öz baýlygyny dogry ýol bilen gazananlar hakda aýdarys. Bugün men durmuşa bolan garaýşymy üýtgeden millionerin düşünjesiniň sırlary adly kitap barada gürleşmek isleýärim. Kitabyň gahrymany Harv Eker noldan başlap özüniň millionuny gazandy. Ýöne mali ýagdaýynda dolandyryp bilmeýänligi sebäpli tiz wagtdan doly bankrot boldy. Kitapdaky ýalňyşlyklary we başdan geçirmeleri seljerlenden soň garip düşünjeli adamlar bilen millioner düşünjeli adamlaryň arasyndaky tapawutlar öňe sürildi. Bu videoda biz olaryň arasyndan 4 san iň möhüm barada aýdarys. Sizde şeýle ýagdaý boldymy? Bir zatlary satyn almaga geleňizde öz gözleýän zadyňyzy tapmak üçin köp ýerlere aýlandyňyzmy? Ýöne bir näçe manat arzan. Şeýle düşünje psihologiýasy pes adamlara değişlidir. Elbette sizin puluňyzy taşytlamak hiç hili erbet zady ýok. Ýöne bularyň hemmisi sizin muňa näçe wagt sarp etýänligiňize bagly. Eger siz iň arzan önüm satyn almak üçin 1 manat taşytlamak üçin 1 sagat sarp etseňiz, onda sizin wagtyňyzyň bahasy bary ýogy 10 norça manatdyr. Baý düşünjeli adam wagtynyň gymmatlydygyny gowy düşünýär. We 1 sagat sarp edip 20-30 manat taşytlamak ýerine ol hemişe wagtynyň bahasy 500 ýa-da 5000 manat bolar ýaly sagaty näde ulanmaly bardy pikir edýär. Munyň üçin haýsy zatlar edilmeli? Näde ösmeli? Näme zatlar öwrenmeli? Ýagny bu döwürde edilip bilinjek talap has ýokardyr. Şeýlelik bilen pikirlenmegiň arasyndaky ilkinji tapawut baý düşünjeli adamlaryň maddi maksatlarynyň ýokary bolmagydyr. Garip düşünjeli adamlaryň maddi maksatlarynyň köp derece pes bolmagydyr. Siz biznes açmak barada pikirlendiňizmi? Sizin her biriňiziň kelleňizde näme gelýär? Dogrusy ýa-da köpüýümizin aramyzda bolup geçdi. We videolarymyzda berilen tesirlerde hem şuňa meňdeş pikirleriň köpüsini görmek bolýar. Ay nämeň biznesi? Haçan men işimi östürüp ýetişdiren madymy, islenlik ýagdaýda kimdir bir gelip onu menden alyp gider. Ýa bolmasa, egerde häzirki wagtda bu haýsy bir erkin iş puda bolsa, onda pikirler şuňa meňdeş bir zat bolar. Ýok, bu pudokda ören köp bäsleşlik bar. Söwda doly, iş başa barmaz. Eger bu haýsydyr bir täze pikir bolsa, köpler pikir eder. Egerde bu hakykatdan gymmatly bolsa, onda muny kimdir biri öňüme ederdi. We şuňa meňdeşler. Şeýlelik bilen hatda bu köpüňizde yaramasa da şonda da bu garip adamlaryň düşünjesi. Sebäbi baý adam başlamazdan ozal meseleler hakda pikir etmeň ýerine öňünü açyljak mümkinçilikler hakda pikir edýär. Mysal üçin biznesiň ondan alynmagynyň deregine şonda ol ösüp başlar. Iň esasat biznesiň başgalar almak isler ýaly derejeye ýetirmek. Bu şol ýerde baglanşyklar köp bolar. Meselen çözmek üçin pulum. Soňam iň erbet ýagdaýda da şu wagtçe köp pul gazanaryn diýip pikir eder. Eger käbir pudokda bäsleşlik köp bolsa, ondan eger ul bäsleşlik bar bolsa, onda köp müşteriler hem bolar. Bu söwdadan bir bölüni almak üçin men näme edip bilerim diýip pikir eder. Eger bu nähille bir täze pikir bolsa, onda kimdir bir menden öň edenligini anyklamaly. Eger hawa, onu näme üçin soň togdadyldy diýip pikir eder. Geçmişdäki ýalňyşlyklary gaýtalamazlyk üçin hemme zady öwrenmeli. Ýöne eger muny hiç kim etmedik bolsa, diýmek mundan peýda ýok. Şeýlelikde ikinji tapawut, baý düşünjeli adamlar mümkinçilikleri we meseleleri çözmegiň ýollaryny ünsü jemleýärler. Garip düşünjeli adamlar kynçylyklary jemleýärler. Ýok,
Sen oňlugyny gördüňmi? Kim bilýär, ol haýsy usul bilen gidip onu satyn aldy? Olaryň hemmesini kiçik dükanyň girdejisinden pikir etme. Bu ýerde näme bir zada bar. Hawa, dogry aýtdy. Meňem ýadymda okuwçy wagtymyzda ol hiç zat etmeýärdi. Ol hemişe biziň aramyzda şowsuzdy. Şeýle görünçli gepleşikler size tanışmy ýa-da şunu meňdeşler. Egerde siz kimdir bir ýerinden muny eşitseňiz, onu sizin öňünüzdäki adamyň garyp düşünjeliligini bilmezsiňiz. Sebäbi baýlaryň düşünjesi bilen garyplaryň düşünjesiniň arasyndaky üçünji tapawut baýlaryň psihologiýasy bolan adamlaryň haýsydyr bir üstünlük gazanmagyň nähili kynlygyny bilýänligi we şonuň üçin beýleki adamlaryň üstünlüklerini begenýänliklerdir. Garyplaryň psihologiýasy bolan adamlar başgalaryň üstünlükleri bilen ylalaşyp bilmeýärler we şonuň üçin adama her tarapdan tökme datýarlar. Sizin hemmeňiz ýolly, uniwersiteti gutaran, belkem 2-ni gutaran we ýekije kitaby, okuwçy kitabyndan galany açmadyk adamlar bilen duşdyňyz. Ýa bolmasa olar bir näçe kitaplar okudylar we dünýädäki ähli zatlary hamala bilýän ýaly pikir etýärler. Şeýle adamlar köplenç beýleki adama öwredýärler. Olar 5 minutdan dünýä syýasatyny size ýaýratyp bilerler. Hatda olar haýsy güýçleriň dünýäni dolandyrýanlyklaryny bilýänliklerine de inanýarlar. Men howluda eline piwa alyp ýa-da sosial ulgamlardaky toparlara we haýyr-sahawat bilen beýleki adamlaryň ýalňyşlyklaryny aralyp maslahatlaşan, birini bir zat suwd etýän we şuňa meňzeşler şeýle ýaşlar hakda aýdamak. Emma öz üstünlükleri barada aýdylanyna olar şowuna düşmedi ýalar. Olar baýlaryň şowunu diýip pikir edip, ýöne öýde elini tutup otursa da üstünlük gazanýanlygyny, Allah olara hemişe bir zat uğratýanlygyny inanýarlar. Bu adamlar hemmäni bilýän paradokslardy. Ýöne näme üçindir olaryň şowsuzlygy düýbünden ähmiýetsiz faktorlar. Ýa-da Hudaý ýa bagyt ol ýerde dogulmaly däl ekenim. Hiç hili baý garyndaşym ýok we şuňa meňzeş sözler bilen baglanşyk. Bu dolara görnüşe bolan anamy, täze bilimleri we ösüş ýollary üçin mümkinçilikler görmäge päskel berýär. Şeýlelikde 4-nji tapawut baýlaryň düşünjesi bolan adamlar ilmi dama täze ösüşler gözlemeň uğruna bolýar we şol bir derejede durmaýarlar. Garyplaryň düşünjesi bolan adamlar dünýädäki hemme zady bilýän öýdýär. Şu sözleri aýtmak bilen bugünkü videomuzy jemleýäris. Ýogsa da biz sizden 3 saat etmekli sorýarys. Videomuz göňüňizden turan bolsa, like basyp kanala ýazylmany we tesir ýazmaňyzy isleýäris. Ýene görüşýänçä hoş, sag bolun.